Туркменистане состоялась премьера фильма «Даракт», посвященная 78-летию победы в Великой Отечественной войне. Название фильма означает символ плодовитости, древо жизни, который часто встречается в вышивке женских накидок, орнаменте дверных ковровых пологов, дорожках, настилаемых в юртах. Фильм повествует о годах Великой Отечественной войны. Через историю главной героини Нязик рассказывается о верности туркменских невест семейному очагу в военные годы, а также о мужестве сынов Родины, кто храбро сражался на полях битвы жестокой войны. После фильма режиссер-постановщик Сахасалых Байрамов вместе с актерами устроили пресс-релиз. Filmde agzap geçesim gelýän zat, özüme hasam şol bir bütin türkmen halkynyň kalbyndan bir özüniň şol Watanyny goramak üçin biziň zenanalarymyzyň öz ellerindäki bilezigini, özleriniň ýakalyklaryny şol ýaňky söweş üçin, hemme zat front üçin diýip tabşyrýandyrlar. Şo taýda şolaryň tabşyryp, o taýdadam ýaňky men ýaňky Gyzyl kürte filmindenem şu Ýerbentden geldi diýip, şol iki sany gelniň biri-birine şeýdip duşýan ýerleri bar. Şol film has hem şo ýeri tolgundyrýar. Türkmen halkynyň milli medeniýetini ösdürmekde biziň şu Arkadagly Serdarymyza, türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyza sag bolsun aýdýas.